aramızda podcast. Öz aramızda podcast. Öz aramızda podcast. Öz aramızda podcast. Yeah, yeah. Gör yavaş-yavaştan. Hormatly leşler, diyarımızda saat 10. Ravana bir mün geçti de. Olmalı mı ta? Ben doktor. Daha da böyle ne bileyim olmadı. Paşti. Doğru. Öz aramda. Hoş geldiniz. Söyledik. Kakacan öldüm berdi. Koyuyorsun da zaten. Men Kadir. Ne diysem öyle? Alp barcı mı? Tamada men. Kalır Hiç mikrofon. bir ayrıtılığım yok. Dünya kadar mikrofon menne. Daha ayrıcılık. Devlet bizim content creator zatları düzyan. İçin mevzukları, temaları düzyan. Devlet bilen vapa da yok aramızda. Turatın. Turatın ne elin şey. Ne vapa staydı. Turatın. Tring öyle. Şoka vardı lan. Abdurrahim bizim social media biram entertainment'da terediyan. Twitter'da näme ýadylyam bolsa biz ýadam zok. Ine Abdurrahimden görüp bilersiňiz. Näme bulaşdyrýan bolsa Kim bilen tevşan. kim bilen tevşik bolýarsyň adres belli. Cevap berýän hemşi. Benim näwelli adam ben özümden habarym yok näme için cevap berýär. Hawa, Roshan hiç fırsatı yok. Hiç fırsatı yok del aslında bal. Podcast'ımda kritik edýän adam. Diňe diýerenk edýän şol adam. Kanımda var. Hem Kanımda var. Bizim podcast'ımızda da aslında karşı çıkya. Ine bizim eger ýalňyş edýän bir adamymyz bar bolsa, ýa-da has özgörmeli bir adamymyz bar bolsa, agdalarymyz bilen ine Roshan bizi kritik edýän Gönü, maňa ýazyp bilerseňiz men gönü ýetirip bilýän arasdalar bulara ýetirmem. Roshan da bolýan. Toylarda öyle kaka tarapda bir içip onu edin. Şol edilen ýynaklan hiç ýyna gelen ok. İngde ona da onu halamadım, logan halamadım, o mikrofon bolmandır. Podcast'ın adı bolmandır, emme adı yargı maşin. Buram, kim var bize? Elbette, Kakacan var. Kameraçı var. Kameraçı değil aslında. Fotomontaj. Bizim ştaydaki ışıklandırmalardan, kameradan, setup'tan, hemmedattan, şu görýäniniz. Seslenim, esası da. Seslenim, bizim Kakacan cevapkar. Şu. Yani havada da ýaly alkyş. Green Card'da Kakacana turata düşýän çykýar diýerler. Şoňçy Oçurdup kepde alla. Oçurdup Aşağı numaraňa da. Başlayam. Men bilemek, men näba alla detmeli. Okey. Ýoşdan gir berelim onu temalarymyza. Näme diýäňiz? Okey. Doğru. Ör aramyza hoş geldiňiz. Ýene bir gadak. Gysgaça malum. Gysgaça aýdyp geçeli. Ör aramyza diýip podcast. Ýadyp çykdy. Birinji bölümi. Ýereden gelýär ör aramyzda näme sebäpden edilýär? Onsoň döwlet näme üçin etmediýän pikiriňizde nähil jogap berýäňiz? Aslında näle başlady bu aram? Köplen Kakacan beýlekden gowulýar. Hydyr kim nire gitdik bunu birine karşı. Restorana git. Avtobusda, maşinda. O maňa garşy protiv hiç ýok bolýar, men oňa hiç ýok bolýar. Men bir reels bolmaly, 9-10 milyon prosmotr bar. 20 bolmaly. Ýok, 9.6. O tema social mediada da gelip biler. Ýa-da şoňa güleşelmi? Ýok, aýtsa Tom gürleşer. Liboy bir atly birine dat karşı gelýär. Sonra Kakacan näme üçin sydatlar zap sedem o. Diňede son başga bir ýere gitýär. Aňarda kan discussion edilýär. Bu on bir-birine girýär. Şo datlardan başlady we şu an şey oldu. Zat fikir etdiňmi mesele? Sen orp bilerdiňmi? Ýemek bilen. Sen daha kanda. Ya. Gidişen. Ya. Gıdırlan oturup işte bir temada da dedi görmedin onu. Sen doğru men doğru dedi. Sen mene olmadı yani. Sen jeýle dat ýalyk. Oňulan tewşan. Men şu diňe Hydyr bilen Kakacan menen gülýär. Sen ýene şu Hydyr tarabyny çekjek bolan çota. Diýmen ölme kaman. Hava Başlady. Başladym diýen ýok, o dowam et. Onsoň ör aramyzda, näme üçin ör aramyzda diýip meselen başga at ýokdy, näme üçin ör aramyzda diýip. Kritik diýip maňa diýer özlerim kritik adedy oturlar.
Ta gelyasa sen şun var yaman go temalama da. On takla otuş var. Ta gelyasa. Kozurlar ben ne ketbeller. Aslında kanat Kozurlar baktı meni öz diye. aramızda 3 nokta ondan sonra boş görünler. Gırıl mikrofon. Arka Kızıl kötü. mikrofon son İlk geliyor. köşen Hoşuna olanları rahat bolacak öydel rahat bollar. Ava. Degon ya klişe rahatlar etmenin o ettiler. Edibem kalmadılar şu an şimdi it ködeler rahat deyip. Aslında yankı döwletiň aýdyş geç gitti. ýaly. Haydi. Haydi Haydi geçiyalı. ýaly. Türkmeneli Al sağ ol. yedi var. Yine dilim nokot.com. Okey. Yazın.com mu? Hat gönder et ya. Yangısta düzelt beri gramatik. Okey. Yazın Temadan nokta çıkmaly, temadan Ol ya. çıkmaly. Näme diýjek oldum ben? Dağdın saylanışı, temanın Adımız saylanışı. gelip çıksın. Ha aslında şu dağıtlar biz öz aramızda ýöne zadet ýadyk tarap. Görüşeceğiz. Gurleşýärdik, zadet ýadyk. Şoň üçin mençe iň gowy, ýa-da bizçe aslında bize görä öz aramızda has gowy ýaşdym kadýan mene. Ha o dağıt bol. Yani okey biz şu dağıtları hep de bir üç ýerde mesela her görülen oturla. Okey ne yapıyorsun bir ýazga geçirem de okulda yani. Aslında öz şunu ara. näçe wagt köpden bäri bir aýdan köprak Yok. boldy bizim planlaýanymyz. Men açan uğrat böldüm. İki- Etli vaat bol. Ne çaydanlar uğrat ben olma öňra edip. Aslında öňürleşdik. Geçen toyda uğraşyldy. Doğru mesela planlar badi yönü kararı yerinin sonku bir ayın içine vurup biraz. Ha, Ben sonku bir ben ay, yoktum zaten de. aralıkta. Ben yoktum. Şunu ýaly podcast ýaly men bir näçesini gördüm. Ha, aslında Gümür Ýamyrwa, Ondan bundan. ondan bundan Natural. maslahat berýän, Naturalni. hemme da moşny, ondan bundan teredip bilersiňiz Ýakup bilen Nawruzjan edýär. Bilema. Ha, Sen içeri açıp ver bolly. muň daşyndan aslında dağıtlarda da var. Mazmun. Twitter'da da var. Mesela Space'dan açýarlar. Ha ya. Gurleşip zadet ýaly menim diňleýän mesela. Clubhouse. Onu Clubhouse. Clubhouse wady bir wagtlar bilemem, bama ýadyram Clubhouse. Ba. Malika Men olan girýän ya. günü. Yekete gulan ya Malika olan sen olan Ben ya. girýän günü. Ya. Girem ýadyram, bam dowam Ha, etýärmi? Şu adam Türkmenler oturuyor. Ha? Şu adam Türkmenler oturuyor. Trakisler açık Ne? koyanlar da gurleşme. Yok yok. Bar. Ama kan girecek ýa-da men zat edin. Madmunyny aýdyp geçeýin. 40-45 minut ýaly plus minus 5 minut meselem. Planlaýanymyz şol. Birinji zatda esasy girişde bizim soralarymyz bolýar. Soralar ýadýas, ine şu wazaň içine oklaýar. Şu Küýde. soralar haýsy tema çykdy. Temada bolup biler aslında. Şonu gurleşýär. Oňdaşyndan ikinji zatda social media, biram entertainment. Entertainment'te esasy ütköş oýunlar bolýar her bölümde. Şonky oýuny näme bolýar? Mene bilema. Neme? PlayStation oynayacaktık mı? PlayStation oynayas, Beş. Crash oynayas ve şu taýda bir ýerde oynayas. Bir yerde oynayacak. Aramızdaky dawanyn şu Şeyde. taýda görýäs, sara çödýär. Meňe tağam da var. Adalatsızlyk däl, Hani adalatsızlyk siz däl. birinci Kim üçüncü yani üçün yarış verin de men enjoy etmeye geldim. Okey bolýar. Okey, problema däl. Oň iň soňunda da soramyz bolýar, sora jogap. Onda da gelen mihmanymız şu sora jogaby zat edýär, sora jogap berýär we özi bir sonra geljek mihmana näme diýär? Sonra goýuk diýär. We sonra geljek mihmanym aslında bilen ok. Goýjak soragym kime goýýany bilen ok da gysgaça. Beylekin bilýärmi ýa-da belli däl. Doğru. Okey. Doğru. Onu birinci bölümde başlarım küydämizden, jadyly küydämizden. Ha bir okey başlaýan. Modu paylaýalymmy? Näme çykjy belli däl. Ha. Aslında şu wagt ýazmalyk bolan hydyr öwrekden ýazdy nikde. Bir ruçka var. Böyle bir ruçka var diýip öňüne Şu başga. kadar diýip sen näme şun men zat etdim. Sen bolly gelýär. Teman saýlaýar. Näme çykdy? Her kim öz bilen aşu an. Rowşan näme ýa-da Hydyr näme ýa-da Abdurrahim näme ýa-da Kakajan näme ýa-da bilemdi o. Kim çekýär? Sen çekçep kızıl mikrofonu çek. Gıdal mikrofonu çek, çekýär. aýtma. Nem öýeti köp sawartyn aýtýar. Agarodymda ýok bolun. Siýarol ýaly. Studiyan ýesi, öýüň Ya, ýesi. studiyan. Studiyan we öýüň ýesi. Öýüňe ýesi, doğru. Ey jadyly küýdi. Neme Neme diýär? Kim Ödünün maňa künde näme ya, de ey, berme, näme de come berme, on. eli de berme Dur. maňa diň. Ak Terede, köpü ma. ýazdan bir soraga Çekde. jogap berdi ýa. Duran birmin. Dursana birmin diýär. Şunu bereyim. Çıkarmadın ha ente. Hay bir gaw ýa-da Hydyr ýa-da näme diýär? ýa-da Rahim ýa-da kesin. Ne gıyt karaman mı? Tatkirinki bilemek. Haýsy social app'lary ulanýaňyz we haýsy maksatlar bilen WhatsApp, email, Telegram. Bu sonra kim sorady bilemek, ýöne edil näme soramak istedi? Edil
Haýsy social app'lar ulanýaňyz ekenmi atary? Social app'lar. Meňe esasy ulanýanym Instagram olaýmasa, Twitter bilen. Twitter bolup biler açyny. Twitter. Twitter'da men näçeden görem. Ha? Twitter'da men näçeden görem. Twitter'da şunu ýaly, men görmersiň. Näme üçin görmersiň? Men girýän, sessizce izarlaýan, näme diýipdir. Hadar dara şeýle agaçlaryň arkadan terep duran Twitter'a girýär, ýani hiç ýyl zat ýadan, şu agaçlaryň sana jyklap birýän. Şu meme-ten bar. Şöyle goýaş onýan men uradar da. Grat bir çağla oynayar, ben ovadım. Ha. Taşadan seredi otur. Ne şakayal. Sonra şol. Sonra Twitter'a girme, yani metelim diýär, giremek diýär. Yok girýän de men görem. Twitter men seni göremdik. Girýän ýa. Men ýazmadylar bir dat görmek. Kvartla ýaşaýan ýöne oynamak çağlaryny. Näme peýda bolar? Okey. Sonra sen. Abzurama. Abdurrahim sonra. Yok metelim köplenç nime olanýar-da metelim men ejeme WhatsApp öğretýänçem 2 ýaş geçdi hemen de ýa-da şoň tipik men şolon düşünäjekler ulanmaly ola imo-dan. Ýa-da käwr adamlar her hili datlardan ne diýerler metelim WhatsApp'dan ne de Telegram'dan ne de men şonu edile minimumda tutman ala men diňe WhatsApp'a Telegram'a Türkmenistan üçin diňe maşgal üçin imo-wa. Mena Başka yerler okey. Başka yerlemedin. Instagram ve Twitter diňe entertainment üçin, tura paylaşmak üçin, birdatlar okumak üçin, otadan bir bilen habarlaşmak üçin ulanmak. Okey, Rowşan. Men kilermi diňe Telegram esasarym we Instagram boldy. Rowşan. Başgalarym Rowşan. Men Twitter'a girsem hem Twitter'da men Rowşan. olatda turýan. Ha, men Clubhouse. O da var diýen, näme? Ya öýlenme beýtme o. Clubhouse'a girýän köpler. Gün girýän adamlar birgedekde girýän. Gurundeşlik üçin käwatlar, gowy temalary we gowy gruppaň arasyna da burum tokalýar. Men galdy. Men köplenç social communication üçin WhatsApp, iMessage, imo, Telegram, bir Snapchat birazcık käwr snaplar paylaşan ýakyn arkadaşlara, ýakynlara. Yani Instagram'ın prosta aslında yan pozum. Bir yılla ulanmadım. Sonra täzeden. Näme bol? Arşa ýerdimi? Näme bol şo? Ha, mesela pozunda näme boldy? Rahat. Näme rahat? Näme boldy mesela? Ken wagt bitirem bir derek. Ýygyna geldi. Sonra ýygyna işte getirdiler. Gel. Yok, on nice golan menem de Instagram webden girýän. Sen hani ulanma tagadyň gabarçak bolsaň webden gire. Twitter'am şoň ýalmydan webden giren reklama göreňok birinciden. Reklamasyny göreňok. Kimin? Reklama çykanok. Ha. Meselem app'ten giren bolan her story'da, dik story'da bir ay Airbnb o bu reklamalar geller, webden girsen gelenok. Twitter'da da şoň ýalak. Reklama gelenok. O hiçlay men başga pikirim bar. Sen sana bir yüz berýän matara sen ona Instagram'a giren oktan son bermen başladı bolun sen çykdyňda son sen Instagram'a girende o beren ok. Şuna bulat bol ortalykda. Ay bilem onu. Yok. O näme de bolýar bilýän men aýdaýyn. Gatwar inje bir da. No. Aýda diýerin ok. Arka ezelin fon musu şu var. Karoç var men Aşağı kere. Reels'lam seredilip başlanýar. Aha. Bilýärmi? Şoňa da edip bu girýär soň. Köp seredilýär da bilýän men 10 milyonluk dadym var, Reels'im var bilýärmi? Ne çarı çıkardım gülät ya. Karoçe, o 10 milyonum çeken men. 10 milyonum çeken men. Buna aytyp geçýän. Yani şu barada gurlaşak bolmaň. Näme açacaktın sen? Bir tema açacaktın başda şu hadaryň 9.6 milyonluk Reels var diýdiň. Bir daha açak, bir daha açak. Awa, şu ýa. Şu 10 milyonluk diýe. Monetization. Sen niye men dadymy oğurladyň diýen bana. Şu videosyny var ha? Oğurladın diýen o. Dur. Okey, durun ne? Emeğe saygı. Şol video kimin telefonuna çekilen? Men. Ey. Gorkaden. Ey, Gun gorkaden şu an. Döwlet. Eger şu videoyu çekmedik bolsam, kadar uğratmadık bolsam. Sen ma uğrattın şu videonu. Awa, airdrop ne Ben uğrattım? dur pikirlenen entäden. Awulca pikir. Nereden ýörap bilýär? Bana diýen da şey. O hiç döwlet. Men paylaştım. Men 9 milyon da diye. 9 ve 10'dan 6. Türkmençe öğrenin ilki. 9 milyon. 10 milyon. Eger de sen paylaşan bolsaň şu 9.6 10 milyonu ýakyn oda da alardym. Almazy. Näme üçin? Näme üçin alsın? Näme almasın? 7 milyon. Sen aňardaky o Mansur'un şeýtýän tankslaryna deň getiripler ara.
Zat koymalı Şu sen. saat Ay koyma- saat koymalı Ha, bilýän. Şu var. edit olaydı Şu duranlar. sadı koysak tutat bellik başka. Sen aňarda näme Gülsenem mi? Şonu ýalvar aýdym aýdypdy türkmençe. Bilýän. Sen aňarda Eger men näme kakja näme aýdym oýdy şoňa? You want to bamba? You wanna G with the big boys? Arkada toydak aydından en ayna katkan gidip durmuyor. Awa meselem ine şol aýdym bilen tutdy meselem. Eger gılan zaten başta da var ya. Geçen o bakım medya bilen da işte umut biri diye magazinden da getiriyor, çiçeği getiriyor. Bir kapağını aç, satın alıyor, bir kapağını aç, bir ekim içe diye. Şöyle sürpriz çıkıyor. Kiminki diye mesela. Şimdi bu da şalar yalar. Eğer ben çekmedik olsam, sen şu paylaşmayı On näder Burman on näder ölen olonuna mödne çörek çıkarıyor. Läden men ölenmedik adam den tant O etmeye da dik torma şoňa bar ya. O da var ya, o da var. O da Toya çağırmadık Ya. kolum çıkmışmadınız ya. Ýöne şol video şu wagtda 2021 diýdi Covid'dan tatsoňdy. Covid'dan Şunu tatsoňdy. bilýän Türkmenistan'naky Ýerde bol toy? New Jersey. New Jersey'de. New Jersey Staten Island bir ýerde boldy. Staten Island. New Jersey'de boldy. Staten Island'da boldy diýen. Gawtay boldy. Gotoy boldy, Jumaliň toýy. Şu wagtda Türkmenistan'naky social hataplar bolan iň köp seredilen dip bilýän. Ondan ýokary ýokdy dip bilýän 10 milyon. Popüler. Zaten ay bu arada beter kem uzadı. Daha Yo, o da. aslında başka da dağıtlar vardı. Ay içinde alan atal. Ay, Bayda. ay, Yo, içinde kalan dağıtlar var. Şunu var, şuna sakladyň sen. Çöde. Yo, okey, çödme olsa. Kimin? Eğer Men gecelerini yatıp bilemek bilýänmi? Tim Hawk geliyor men Apple da etmedik oldan. Video çekmeýärdiň diýip. Comment ýa-da aşağı. Ölmem ýadyma düşýär. Clubhouse'da otydym. O wagtlar kim bardy? Şo 2 adam otydy ötýän, ýalňyşmaýan bolsam. Zady bilýän. Malika aýtdy. Hytyr diýdi, goýsana şunu diýdi. Ýalňyşmaýan bolsam. Son goýdum şo video. Tutdy. Drrrr etdirip zatlar ekranda bara. Zatlar geçýär. Pul gazanp bolýan eken madişler ýaly. Şunu ýaly men dadym baglamadım. Ýöne baglasaň, Monetization. Bağlasan gazanyp bolardym. Kadýan çünki şo wagtda ýanky aýdyşym ýaly ýaman köp zat gelýärdi. Like'lar, onsoň ýazýanlar, zat etýänler, kommentler var meselem. Rowşan bilen baglanşy komment aslında açyp okaba bilerdik dogrudan şo kommentlary. Agentstwalar bolýar. Meselem diýe işleşýän menejeriň barmy diýe. Bilýärmi daşar ýurtdan zat etýärdiler dary. İşleşmeýän bolsa biz zat etip bileriz. Bunu dowam etdirip biler, hatabyň zat etýän barmy diýip ýazanlar näli boldy ha? Senem ýok diýdiňmi? O wagt men kan ünsümi çekmeýän üçin girmedim 3 milyon tuart ketdi o öýde. 3 milyon. Yo o öz aramızda ýene öz aramızda. Etdik ýöne. Diýjek da 3 milyon boldy beýin tuart ketdi surada düşün. Yatıp durýan ertesi 4 Dört ýarym. Yatsa bolsa yatana. Yatıp bolanok sebäbi Köpek 1 milyondan köpekler. Şey bir kepdelep dowam etdi. Soň ýapyp goýdum men zatlar bara. Yok. Ýalňyşmaýan bolsam 600'di. Zadım 600 töwerekdi izarlaýanlar. Şu 6000'a çykdy da. Gün dadyň içinde, näçe gyfawatyň içinde gün 6000'a çykdy. Şu adam bir 4000'lerde 5000'lerde zat etdi diýen galy. Jumaliň oğlunyň sünnetde bolsa. Okey, toylar bağ olsa video çekilecek, bağ olsa döwlet aýdyp bilýär. Döwlet ele baga arkaýyn men onu ödüm. Berde Mansurum çörön. Niye men tant etmedik olsam iş gelmedi. Mansurum Aslında esasy zat Mansurum. Awa. Esasy zat Mansurum. Anlarda da zat diýär mysal üçin. Cumali Mansur'un yani var ya ben toyum diye ben oynatma diye bilýän aslında conversation mı? Yani o başka bir kadar on başka bir yere geçer onu kabul. Ýöne zady bellek geçirmeli. Mesela Instagram, Twitter ýa-da ne öleýin. Kan habarlaşmadan notification açyk goýanmy? Mesela men şu wagtlar hiç açyk goýmak diýär. Gerek gelen biriniň wagt goýan näme gerek şonu görmek. Men phone notification'a bir telefon bezokda Instagram notification'ı yapık. Bana telefon bezokda hiç sesini açamam. İşin eýlen atýardyň da bir de donna. Instagram'a işim gerek wagty. Ha, okey. Meka opşa telefonum yapıp var ama canım elan ok. Öýlenin de tele baktı ol. Öýlenme kam elan. Öýlenir sen? Yok. Hey. Şu tema şun ýaly. Men bir aýdyp geçesim gelýär, ha. Toy edip ertesi sonu New York'a gitdim. Bara.
Next level. Next level o mena hayran kaldım ara. Gülkün standart näme? Karaçı bu paya diye geçsin gülle sotiyor. Heyde Rosen ya. Şöyle suran çıkaran. Rosen ya. Tada khadip çağırdı ya. Entem de yandı ne terdar al gittim diye. Bir yortum diye toy oldu dedi. O da prosta anlar şaka yapıp eşikleri bilen ya. Şapaklılar. Crocs'lı var. Tada khadip toy çağırdı ya. Ve evet tarafı dağın editini, montajını dağıt bana çağan doğru bilen tant ettiriyor. Gel. Kameradan çıkacak öyle elinden tutup getiriyor. Yani menden seni elini. Onun önünce Şortikli gel toy havayına da var sana. Şota ödün verdin ya. Soň näme etdi? Şortukly geldim toyda. Şortikli Crocs ve şortikli geldi. Bäh diýendirler o Amerikadan gelýänler. ütkeş. Ütkeşikler diýendirler. Ayşe Amerika'dan ütke diyorlar ha. Ey, doğru. Ben başta düşünmedim ben. O saat yaman busy işler için notification idat gelen insan 3 tane ne yaşam bir Hani yaptıydı mı ya, notification? Yo notification gelen no sorry. Gir gördüm 4-5 tane SMS dağıtma mesaj var. Açyan Roşan'ın videosu. Bir dakika Roşan bu olay seyreder ne diyen problem dağıtıp fikrettim. Bunun bu olayda düşüptür. Instagram'da Reels'a düşüptür. Screenshot dağıtıp para. Ay bunu açacak Roşan ne olay yani vlog bırak çekmiyorum kan ya. Ondan sonra onu uğrattım. Sonra pasvardım ama toy oldu dedi var ben ettim. Buna kakısan yazdım. Ben kontaktim podmam bunu neydim. Yine bir soru var. Kodmanlarlar. Bir soru. Cevap vermenim bilirsin. Okey toy ettin. Hiç kime aytmadın ha. Ettin gelinim getirdin. Valentin. Sonra bir var ya. Yok. Nemcin dağıtıp verdin. Eten ifsiroz dünya vlog çektik deyip verdin. Ha, o da adamlar birazcık nime olmasın dedim. Kaç gün sonra da video Koşuşturdum ortalığı ara çünkü katı birden gallı da hype. Spike mi ver ya birden spike ala yukarı şunu ala kol ortalık ondan sonra gol dedim. Şöyle oklar dedim ortalık boşasın dedim. Reels ödüm podurdun mu ya da başka biri? Poldur var mı onu? Ayırttık. Ne için? Ay aslında men hiç sosyal medya düşmesin istem okudum birincinden. Ha toy gelen oğlanlara da ayttım gıylarda ayttım sosyal medya koyma hiç etmen çünkü ortalıkta iki gün edilen da hem de bardağı molplar govam olmalı bidere molplar dedim hem de edilenni yöne bir yerde leak oldu da bir koyuptur. Ve men inqılık yerim kimden bilemok tapıp bilemok restoran koymanlar başka yer koymanlar yani kim birine beriptir de çiz ol koyulan burada. Zaten sonra bunu şunu haytik kanal şu. Instagram takip. Aynı ol aytmaya çünkü olur. Ha? Kafem Yok Türkmen verdiğin mi Türkmenistan Aşgabat verdiğin şuna bir koydu. Onun yani imen şu koy edilen restoran ha men koymadım dedi. Onlar yasan videosu has koy. Ol var mende variantı. Ol koyacak diye yani men tam olur da nimelerim ok. Nemçi. Nemçi paylaşıyor. Sosyal medya iklem oktum. Yani ne yuvaşıklı açış başlarına tam koymak. Rahat ol lan. Adam paylaşıyor. Hiç kim görmedin yani ne acaba dedin. Hiç kim paylaşmıyor. Hiç kim paylaşmıyor. Adamlar zaten ya montaj edip editleyip item koyup geçiş zaten diye de babşa bet edip paylaşıp koyar da. Hiç görmesin deyip koyman diyen var tersine in koysun koyarlar onu. Ne diyen bunlar? O param düşse. Baktı Baktı. Kaçın toy bir yerde? Nesip olsa baktı. Alzırada. Ya toy yok diyeyim akşam nesip olsa baktı. Ettiğe diyem havatit. Ayyana bar, näme? Toy var goşup etjek diýsen. Rowşan hiç olmanyny toy etdi, gördük, aramyzda, öz aramyzda. Bu ýagdaýlara düşüp öz aramyzda görmeýän olalarmydymy? Oňa da berden bir zatlar diýip geçäýin. Geçdim. Aljak ally öz adyny. Awa sana diýen kamerada. Men atallah. Ha? Sen atallah. Şu an öz aramyzda däl olalım. Ha, okey. Okey, her kim bir düşürlük gibi diýer. Yol olan gelýär, häzir gelýärdir. 10 ton gelýär oladyr. Näme dar ya? O tür neydi? Gapyny görme gatnancık dur. Gapyny girdi abi menen diýen roommate etdim. Geldi, ay kompüter burada oturun. Gapaçylan eşitdim onda arkadan geldi. Näme üçin geldin dedim da. Ay gitdim. Öýde kawdy. Eden kop bilmedim. Pişik üçün geldi, pişik amandyna koýar. Berdim ädirem. New York'ta mı? Hudaýyn. Dünya New York'ta diýeni. Berdidir. Ay bolanda atlarlar. Doğru. Social media diýip gürleş otysa. Näme maksat bilen olanýar? Menmi? Hayfynay. Instagram. Instagram'ı näme maksat bilen olanýan?
adam mesela öz tanışlamam mesela iderleyenler hani kan men zatlara iderlamak. Senne. One question. Close friend'im var mı da hatta Instagram'da öne açık şu var. Yok. Sen ne? Yok. Close friend'in açık mı? 9 mu ne olmalı? Garnaşlan var mı? Men hiç garnaşım yok. Close friend, Garnaşım ama Close friend var. Beti yok. Ve garnaşlamam yok. Close friends dedin ha. Yaman gowdadım. Madem men şunu bilen bağlanışıklı. Aydıp geçmesen bolma ya. Короче. Bir gün Manhattan'da yatıyoruz. Zavtra yetmene gittik. Öde Dinlen aralarında. kovdu mu? Zavtra yetmene gittik. Ayon son kim vardı? Devlet vardı. Vapa vardı. Men madım. Mansur vardı. Biram kıyılar vardı. Zavtra gittik hem de gülyal ha. On son yöne şu vapa bilen devlet duran ok yerine. Pışırdaşıp bana bısı bir yer gidelim. Yani bısı bir yer gidelim biliyor musun? Ay bol ya. On son ne ettiler? Bular yanlarına Mansur'a mallar. Son dediler Hıdır sen kıyılar bilen git öye. Bizim dedi berdi işimiz var dedi. Zaten. Manhattan'a bizim işimiz var dedi. Ay bol ya ben son kıyılar bilen daha da gittim. Brooklyn'e İrme daha gittim ha. İrden açtım Instagram'ı. On son Close friends. Mansur'un zaten seyrettim. Story. Ha? Bu oğlan Mansur sana. Bu oğlan ne etiptir? Meni yanlışlıkla close friend oşuptur. Ya da close friend'den çıkarmanı unutuptur. Bulan giden yerlerini ben gördüm. Ha? Edip bören zatlarını gördüm. Aslında menden giyilecek bol bören zatlarını yanlışlık bilen men bilen paylaştılar. Benim o zatları gördüm. Ben o zatları aydasım gelen ok kamerada. O zatları öyle. Aydasım gelen ok yani bu açıkla biraz. Intrigue etme de adamların biletleri. Yanlışlar fikret yalı değerli. Yanlışlar fikret yalı. O zatı aydıp bilecek gel. O zatı. Okey. Ben aydıp bilecek. Devlet yani ortada sen Mansur ve Pava. İşte Mansur'un nimesi de diyecek olan Manstur'una çıkarna. Mansur özün kommentte şey bellayna plan yerik şoğun şularlar bilen plan yerik gidipdik ve Hıdırım şonun için katıldı. Her belan aşağında da Mansur'un olmağın. Ya aslında katı gördü deyip bak katımırım ok ha. Aslında öğrençtim. Katı gördü aslında yani aydası gelen o. Ben öğrençtim. Te bu birinci yedekler del. Bular bana ayttı deysen hem molya yonu aytmancık kavaya da gittiler. Ha, ben öğrençili. O aytmadın mı? Yok. Yok, durun ne? Dur. Gidemiz son ya. Dursun yerli ayttılar. Bir hep dağılanın. Yok, dur. Biletlerini alıptırlar. Ha, planları belli. So bir hep dağıttır. Gelmeyecek bilip kadar kavaya gidelim diyorlar. Ondan aytsak olyanım. Ben öğrençili o da atlara. Problema değil. Doğru yani. Doğru. Yani şon yani sosyal medyada şon yani burada ediptiler. Dar yani nem için dip sorasan adamların şu etdiyan zatlarını öyle esasen daş teoremdakileri idarlamak için bulan yanları yani kim soradı bir soradı. Şondan cevaplayın men soradım. Ya. Yine soru bertamadan ben Yok soru. Başka tema açacak da ya devam edecek misin? Yok. Okey. Başka tema. Hıdırın aytışan mesela öğrençlik diyere şu ve adamlar men pekçe şunu öğrenç bölün mesela biz üçümüz de olsa diyeler ya da dördümüz ya da beşimiz arkada da bir var altıncı. Adamlar şunu kan öğrenç bölün mesela biz okey beşimiz ya da altımız da men şungulenin bile bir yere gidip bilen ya üçümüzden gidip bilen o biz hem erik 6 kişi ol bir adam 10 kişi ol gitmelerler billahi ya da hem dadı bizim hem dadı biletmeli dağıtacağım biz ikili oğlum gidip bilen beni taşlap sizem gidip bilertiniz ya da men yok da zaten 5 oğlum gidip bilertiniz şonu normal azetmen mükemmel yani. Rövşene değiş soru abi. Ben yukarımayacak demek. Yok istedi yani. Yok köplenç daha et yani. Ne ama hadi. Etsen yardım edeceğim. Bir yere gidecek koluk Rövşen 5 mi 10 minut karıştırdık. Böyle de kalkalım gittim. 5 minut der ol vara 2 saat toplamlay. Mesela guruluştuk plançada plan yeri baralıydık. Bolya dedi. Men bardım o aytdım plan yeri işan oken plan yeri gelin dedim ha. Şu da bar yançak metro barmal olun. Bular ortada bir de ben tarama gelen yolu gelip näme çiğ köfte yeyinip bara uğurlup yarım saat çiğ köfte yiyorlar. Men orta berde değerli ya qarşı oturuyorum. Hıdırın fikri. Hıdırın fikri Çiğ şu. köfte yeyinip son 5 minut qarıştım gelmesen gidiyen dedim. Şoğunum gittim 5 minut qarıştım. Doğru etipsin koşul yani sana.
Yaman zat etipdirler, doğru etmendirler. Kime dem bolsa da. Bir tertip. En olman çiğ köfte yiyes gel şu tak diyen orta ona Bitter. men. Hıdır aytmadı sana. Barardım 10 mun. Hıdır aytmadı. 3 mun diyor yani yol. Men bilen uğraşdyňmy şonu? Diňe Ben sen sana bilen da uğraşýar. diýmem. Diňe sen bilen Yo, uğraşýar. men döwlet bilen uğraşmadym sen şonu. Yo. Men arada Men bir yer ki jawap barýanmy? Bro. Men bir derkliyor şu taýda 3. Inne hava. Dört Inne ay. hava. Näme? Öylenen soň hava. Şunýaly. Öylenen soň hava. 2022'den sonra. Soň. Ha? Okey, 2 mont plus minus. koy ayda. Tuvalnes skotordu. Ha, 2 mont ki jagalyan. Men başda tanan Hıdırın beýle dälli. Yok, şunýaly. Göde öýlenenden soň 3 köýä Yo, köpse. hava öylenen soň. Ha. Çünkü o yan başga da. Ýöne 2 mont çygan beraýyn näme? Inni kepde berde dälli ýa-da inni kepde berde. Inni kepde studiýa ýapyk. Roşanlarda. Okey, men social mediada var ha. Ken wagt tutdukmy bilem ok ha. Wagty ulanaly doğru şekilde. Soňky bir zat aýtyp geçen, social mediada bir olanma. Ha? Himme zady bilen na. Men ele şol olan tanamasam, döwletiň fake hasaby kadýan. Adyny paýlaşsam bolarmy? Paýlaşaýna. Daud Hezretov diýip bir olanma. Ha? Tanamok. Benim tanamok. Belki zat etip bilersiňiz, şondan adyny paýlaşaýyn dedim. Kommentaryada çıkar. Kommentariyada da ýazyp biler. Ahmet geçenki Twitter'da balida sorap ören olan näme? Awa şoň jyzy geyinişi pozy berýän surada düşýän zatlar var ha. Görseňiz de uzakdan ýakyndan näl. Uzakdan zady meňde. Edil döwlet. Edil. Şöyle Michael futbol kot var değil mi? Michael. Edil kop. Senem zady etdiň ha döwlet. Bir gelecek zatlar ha futbol. Texas'a var. Ya Görüşdüňiz mi diýen? Bolano. Näçe Presenter. Blurlayat. Ya. Görüşdüň ha, doğru meňde ýa-da näme diýen şu tema hakynda? Yaman meňde. Diňe sen ne köp kişi aýtdy onu. Yaman kän kişi aýtdy. Meňde ýa-da. Men özüm haýran galdym bir gede. Surada çekip ötünäm. Surada çek. Men ýaşly. Men diýär käwratla poz bir şey daha duruşy var. Diýme çağlar görýär. Garryň ýaşly diýip. Sökvet sana diye. Ýaşa gelmeli bu. Öyle o şey diýme o çağ. Vallahi. Bu men çadır etdim ayda. Okey, zady edelim onu. Bu temany ýapyp geçäýärmi zady? Näme Crash'a geçýärmi? Oturaysa sen. Otur aylanyna geldi. Yapayal yani. Yapal. Şöyle geçäýdi. Ha? Roşun toýnamy? Ben toyumda ne? Möşüş burada. Toy yok Toy bolmadı. bolmy? Hoş. Şundan tabii. Başlı orası. Düşünmedi. Gön bir yerde taptıra. Men bir tansym da atyp söýüşe men bilen. Roşan däl şu diýip söýüşe. Roşan däl diýe. Edidim. Ne Roşan ne? Bana meňden nokta üçinden amra gatty taýdak videoda adam başga ýer menden. Ýani owadan çykypsyň da. Owadan görmeli diýil ýa biraz. Kostyum giydi täzanyň mı? Etärde men koýanam. Yok o şoğur kostyumum. Da men toy soğuyan kostyumum. Hemme toy soğuyan kostyum men etärde. Short geldi diýene o. Bagtly bol. Intrig edilýän adam. Bäri kiçiňe çykady, açyklar. Ve padiya şol semede bir belki şey tonga ortalıkta kes varlar sonra ve padiya ve padiya mar ortada social media koyma hiç gel çekme atmıyorum dedi. Men toy görmesem ma özüm buna mount aktivdi var ondan sonra geldi var jetler short çıktı. Şundan toy var gene diye tamamla. Oyna diye short çıktılar şu anda için short çıktı belledim aslında başında casual go-genik geldi. Oyna diye short çıktı. Doğru. Boldy. Geçýärmi? Next. Bolana. Han göreli, bunu da dedi. Başlayat. 3 1 go. Başlayat. Sesi ya. Oyunun sesi daşına koysa olmalı yani oyunun içine mal otel bile yok yani. Almayanım. Sesi Tamam gerek geldi. On sesi bizim sesimiz. Mon sesi ikimiz bir sesi. İşte utsaya hıdırut ya da minut ya da roşunut ya. O ne? Ya Ya da da Abdurrahim Umut ya o ne alakası? Mortal Kombat alayla enne ka gayret edip para. Gün fata. Latpamı Serdar devamlı. Men aýsy Man garan görnýär ha. Man görnýär ne opşy? Var, onu da alıp çykýan. Onu da alıp çykýan nädir? Onu da alıp çykýan nädir? Terededir. Ýokary ýok ne var ere? Ayşe var. Ay at geldi. bela. Ben şulan bro etmen gayret edin.
Ma görnen var o. Oğlanlar neredeydi? Yanlışmadan mene birinciden, imkanından birinci var. Mene kalkacağına tutmalık görüntünü. Sonra abrakta da. Näçin görýär şu? Molla diýelim var. Ümit ederim ki sekizden aşkada fan Bahadır. Yok yok şekilde başkaları. Birinci var yani. Birinci ay geçtim ha o. Golca geçecek eni var. Aşağıdaki rapper kim var? Kamera çekiyor böyle burada. Video çekkenler deyip umid edýän. Ay kim mala diye say var. Mene bir Üç katı var. kılma. I think Ya oturma mene. Neden mi çekim çekiyor yani? Ben mi da bana değil de buradan. 6-7 bilen de bunlar yapıp olmuyor kadar. Oy yani. Yani hem mi da bana değil de. Sen 4 geçtin mi? men geçtim. Üç geçtin mi? Bu men 3 gelipdir naro. 3 geçtin ha net Birinci gel, birinci Men geçtim näçe? onu. Men Karacı- çekdi ha. Birinci men geldim. Ýerinden Rowşan geldi. Başga Bir Kim çıktı onu? soň Ne çıktı? döwlet geldi, Ýa, soňam Kutay. Rahim geldi. Yo, yo. Garaşylan performans. Üçüncü bölüm. Sonra cevap verdim. Aslında soňky bölüm da, Ha, o. doğru dämi? Näme soraylı? Geçen Sonra on ba diýdiň ha. Sen soranma diýdiň ha. İngilizce yani. İngilizce doğru aýdar. Yine şey Biz okey şoňa. Okey. Kıdır sen gavaran tem bulan. Niye de? Okey, sonra. Problema da. Öneramızda podcast. Şunu temrada. Haýyş we talap. Bam. Garaşalım ya. Niye de ha? Köyüne. Ondan markada var taş işlerden geçiş yarak var geçmeleri yani telefon. Okey. Taýarlykly gelseler de şunu ýaljak zatlara. Moderator kim eşdädi? Taýarlykly gelseler de. Moderator kim? Sen? Mene de. Men önder. Men Men önder. kritik edýän adam. Şoň şundan kritik Bu edýän. mikrofon. Yo, başta Hıdır näme diýdi? Yo, biz taýinladyk, daha etdik. Men hiç bir aýda tiýinlem ýok diýdim, diňe men gyzyl mikrofon ma diýdim. Başlamak. Näme diýip başladı? Ver lan o Nerede zaman başladı? kırmızı mikrofonu. Taýinlap. Şonu koýuşdak. Sen gelmeýärken plan Sen düz. aljırama da. Aljırama, Sen şunu normal sen mi? aljırap başladın sen Okey. ýene. Ayal bir de ayalts ber ştat ayalts ber. Tamam. Jemiýetiň kritikat bilen nädip başalyp çykýan. Jemiýetiň kritikat bolan näme bolýar? Düşünnükde ne bir Yo, iýnekin okumadym. Rowşan öýden gawjat taýat gören. Men tercümeci däl men o. Sen ýok awt daýatjan şolatny perwad etjen. Saňa deýiş sorak ödüm. Şu 4 dämi? Awa. Jemiýetiň kritikat bilen nädip başalyp çykýan we edýän işinde nädip fokus bolup durup bilýän şu kritikalardan soň. Bu gowal doğru. Bu. Gaw sorak. Podcast'ta da gelýär aşağıda näme zatlar ýazarlar. Sonra sen kime soradın şu an? Hemme mi? Ortamy? Awa. Aslında saňa. Aslında men soraýan ýaly boldum. Şu an men moderator bolarym içine. Hawa döwlet näme diýen bu tema. Jogap. Jogap. Close friend'a garnaşlar almalylar. Bolla. Saňa Näme? Karna sen dost sen okey sen dinge şunya la kamede men sen close friend alyan burada paylaşan sen prokol story'nga da halamardım seni meni dinge sen tanıyan sen torongdan onun kim aydip bilerdim kime şikayet edip bilerdim yönü karnaşlar alyan olun olon aytya şey güdya da bilemem Yo. Senin close friends var mı? bar onyal men kritik edilecek ullakan işim yok şu anda. İşten misal için Twitter'da ya da misal için gönü şu Twitter'da şağlıcı ignore edýän yok ýalyk şağlıcı meselende hemme da diye hemme da bir plaj otayny ve gelip bana ertir Galatasaray'ın ölürmen fanat bolup tweet atýar biz şoňa da atýam da sen yaptığın şey mantıklı mı şağlıcı hani hemme kişinin eleştiriyor hemme edilýän adı gidem ertetün Galatasaray ölüm Galatasaraylı bol tamam şike bilen diýmän şimdi gömýärler men şike bilen
yenge be gidip şonu support et yok öyle diyen gidip gömmeni. Okey. Şonçip ignore. Dinge ignore eden. Okey. Thank doğru. Ondan elbette bizden daha dedi. Bizde de var yani mesela sen burada paylaşan. Kim paylaşın? Bilyen. Ha ondan. Sana ben burada diyetem. Sen edip bilecek burada ignore etmen ya da bloklamak. Değil mi? Ignore eden. Hıdırın bana cevabı yamanda. Bana Roshan'ınki. Ya Hıdır bu temada yaman da. Crash'ta insan kolluk tipa edilmek dağıt kalmadı değil. Bir kakacan oynaymalı kendi de. Okey. Mena adamlar näme diýer diýip hareket edemok. Ödül ödüme. Damarlarına basma jok bolýan adamlaryň esasy. Damarlarına basmany hareket etjek bolýanlary. Ýöne adamlaryň näme pikir edýäni şunýaly käbir adamlar bardyr ha. Aýtýan zatdan hakykatdan şu seni pikir edibem aýdýar. Meselem men bir tane tanışymma. Näçe ýyllar ýam. Käde diýadar söwýän ýeremma. Käde. Aýtýar aýtyn gözüňe. Sen şunu ýalňyş edýän, sen şunu şey edýän, sen şunu şey edýän diýä. Aslında men şo taýda alınjak bolsam alyny bermeli özüme. Ýöne men şol oglandan gaty göremok men. Sen öz telefonuňda da edýän. Men şol oglandan gaty göremok näme üçin? Sebäbi bar şoň niýetiniň gowdugyny bilýänmen. Ýöne men öz bilmeýän adamlaryň kyny, tanamayan adamlaryň niýetlerini bilemok men. Onun üçin kendi da edemok. Käbir adam aýtýanlar hawa diýip geçýän. İki tarapym dinlemegi men näde etýän. Makul bilýän özüme. Diňe bir tarapdan däl. Diňe biriniň aýtýan meselem diýeli, sen häzir maňa arada bir geldi maňa diýdi. Şuňa kynna şunýal diýipdir diýä, soň men ol oglan tanaýanna. Ýaman gowy tanaýan ödüm. Eýtýän. Indi oňa da aýdyp bilemok. Ýöne bilýän şonýallar etmejegini bilýän. Soň diňeje şoňa soradym. Şon maňa aýdana bara. Sen şon öz şol oglanyň diýdim, gulagyndan, öz agdyndan eşitdiňmi diýdim şu aýdan zatlary? Ýa-da sana biriniň üstü bilen gelimi diýdim däre şu gurrun ara. O da şunu diýdi. Men edil öz agdyndan eşitmedim. Maňa şolaň üstü bilen geldi diýdim. Aýana bar diýdim de. Okey diýdim. Men kendi adam edemok diýdim de. Onun üçin edil men öz zadym iki tarapam dinlemek. Çünkü her kim öz perspektiwasinden adetýär temany gurrun merýärde. Şoň üçin ýan gaýdyşym ýaly iki tarapam dinlemelim kadýan. Näle boraýsyn? İki tarapam dinlemelim kadýanlary. Şu soru sebäbi dat da aýtypdym. Bile galakak. Sen şunu gömdüňe zat. Yo. Şu karşıda kim sadece kim kritik edilen tapal yakınna kalna kim olsa yani Hıdır'a gelip aýtýarlar da aýtýarlar musaça o beýle. Yani onun için beýle bolup ýöne şol adamy menden gowken tanýan ýok. Düşünýärmi şu da şey etýän adam gowy ýakyn tanýan we bilýär. Näki adamdyň bilýär. O beýle kilen pikirler önemli gılan näki adamdyň bilýär. Şol ýapyrda aýtdym şoň üçin sordum yani has. Aslında doğru şu bilenoklu adam pon 100% içinden sadece men Hıdır vardı. Hıdır'ım diyelim kim var küçülük yaşadık. Tanımayanlar var sadece başka yerden. Hıdır eyle beyle. Yönemi Hıdır näkil adamdı ne daha qow bilýän. Ana şu. Men birinçi gedek men o tirabe. Ýa-da da rolin bu. Halçyn aýtdym bunu. Ýöne gömülme wagty gelerler. Yine şunýaly hatda meselem deň diýişiňaly meselem ondan men birinjisiniň rahatlan kommentlerini okudum. Käbilleri meselem gowy berekeler de käbiler meselem gömýärler, söwýänler we diýişiňaly meselem tanaman dik görýär da bilemän ol näme pikir eder, onýaly adam ýok. Plusam yine şu zat ba meselem öňme bir aýtdy, näme şu adamın adı halt eden dank polan o yani tam polibom komment ettiler da biz şunu diýät biziň olmany ýakynamyzdan hem diýjek taplar näme diýip bölerebiler ýa-da tanamayandan hem gowy iş diýip bilýär. Şoňça ok diýen geçýän de ignore etýän ýa-da okan ok. Bu şeýle näme satym anne. Men nähel çözýän şu meselelerini men hiç ünsveremok. Belli ýaşdan soň hiç ünsveremok diňe
Ha bolupdur bolmandyr diýen geçip gidýär. Näçe ýaşdan soň ünsürlenok? Çünkü bilemem belki 28'den soň 27'den soň uşol duygulama başladym we ondan soň hiç üns vermemezlik bir pikire geldi. Aramda 20'lik dersen kiçdiň şu baş şoňçy temanasy da aça. Yaşım 30 ýaşda şoň üçin ýanny ondan 27-28'den soň üns vermel geçip gidýärdim. Häzirem bir zat diýse ha hoşun ýala kendini tersine trollama bolsa üstüne de goşup trollaýany nesibetsinlik geçen. Nime yok da trolladım deyin onu. Bak dual bro. Toyam gatı bir inçe var da aslında 2 gün edilen de hatta toylay. Hem biz. 9'da seret. 9'da toy belli boldy. 11'inde de toy etdik diýip pikir ondan gara. Onda da menü, decoration we menü hemme zatlar geçilen zatlar hemmesi 10 edildi. 11'inde de toy boldy. Anam bir günne kime toy aýtsam mara hiç kim onan mäçelde erti toy wa dost diýsem ne. Doğru mu sen şonu? 2 gün galana toy aýtma. Ödüňe gidema biri bir hepde galana aýtdy. Seredana kritik edip başladyň ödüm. Mesela doğru mu diýen? Ha ýöne netije men 9'da çen wara toy nirde we näçesine boljagyny çen bilem okdum, ödümem bilem okdum. Senin fikrin önem var. Vasa terifti bir tan suratda gaýrat edip şonu goýaýda işte yani. Ýep sonra Okey. okey. Doğru mu? Şu an mesela mähken tanýanam bardan. Zaten kritik etýän adam paýır boşdur. Niyetim bilýän musa? Ýa-ni niyetim billi. Ýöne şun ýaly bir adam bar meselem diýeli. Yani Tanamayan adamlaram ýa-da niyetini bilen ok diýilýär. Aýtýan zatlaryňdanam belki aýtýan arasynda dogry bandyr diýip hemme zatnam ignor edilmene ödmedem ok dogry. Okey şun ýaly bir zat diýdi, hakykatan şonu etýänmi kam? Diýem käbir zatlar da diýýän dary pikirlenip görýän dary. Opş ignor edýän ok bara. ba. Yo ta yo. Başga da diýän sen Aýt gün aýt. Şunu diýä mümkin diýip otursun ara. Gidip 2 gün toy etjekdi mikrofonuň diýdi. Yok, Dat. yani. Dat ne ama köp bolýaly. Karşıdaki adamy ýene-de iň ýakynlyk tanýan özüň bolýar we şo bardyken kommentariýa gelýär, dat gelýär, eýle beýle. Ýene-de iň gowtanýan özüm bolan şeň beýlekden diýen zady. Ken hökmenem kady. Şunu bilen bir de beren wagtyň tamam boldy. İkinci soru. Onam perewada da Bu ýerdek bir adajyk. Bu ýene birinji diýip dady daýyň. uzady. Inniki de hakykatdan moderatorluk işini etmeli bolýar, ha? 5-nji mi? Awa. Onun için wagt goýup etmeli bolýar şo dady. Bu soru Rowşen bilen Hydyra deýse. Ýürüň gaşy-gaşy. Okey. 5-nji belgilenen soru. Durmuşda disiplina nädip durmuşuňda nädip disiplina goýýaňyz we nädip enlik gadanýaňyz we ýakyna gadanan enlikleňiz. Kadar sen cevap vermesen ara meni pikirlendirme diýerim bu ýa. Kiňe birlikde zat başlapdyň. Näme üçin munday diýetdiň? O 1 ýyl 2 ýyl boldy. Jema başlajak diýip ötdi. Jema gitdi-de her onu ýerden men bawaýtym. Yo, jedel etdim sançyn. Rowşen ştada disiplini adam şeklinde gitti we netijesini hem gördü. Görkä figuraň diýip. Yalanlaşlanmaýyn berde de. Meni Hydyr Şun ýaly 6 meni ay sonra başla, 3 ay sonra men başlayan, 3 ay geç 6 ay sonra başlayacak. Men 6 aýda birge de gitdiň subscription ten dowam etdim ýa-da Dowam yok. etdi. dady etdim, ben cancel etdim, ha. Meni disiplina diýip bir zat bamy meni ýokmy kadýan disiplina diýip bir zat ýok. Makadýan ödümçe. PlayStation crash da vardı. Jima gelenne ayda bir gedek gitsen, her aýam gitsen bir gedek. Disiplina dälmiş ol. Böyle yeni gittin mi? Yok sonra ýandyňyjy. Doğru. Gittim ha. Soň ýok şun göde men aýdyn, ona maýdyn ha. Rowşen gitti. Gözlemi. Onça wagt doğrumy? On soň bir Rowşene seretdim, bir özüme seretdim. Diýdim Rowşene näme tapawdym ma diýdim. Gitsemem şol, gitmesem şol. Şoň üçin gitmedim. Roşonnaki ütköşmäni görmändir karoçum. Jim meselesinde. Ýöne okman da ağır bolma. ýöne disiplina okman jimde Yo, däle. misal üçin diyor, şunun ikisinin arasında bir bolan waka, şoň üçin diýdim. Ya o. Dowam etdi bir 2 ýyl boldumy? 2 ýyl boldumy? Bolly ki. Bolly başlady. Neçe ýyl dowam etdin sen? 2 ýarym ýyl. Häzirem dowam edýänmi? Yo 2 ýarym ýyl. Yani malades. Yani sorma sen niye etip şol Malades. disiplin kazandın? Bu da niye kazanmadı? Yani ikisini gayet böyle gördüm. Men gör ola Kadir bilen görüşürüm üçin näle yani bu temalay aslında men özüm istedim. Şuna bir nokada goýup şuna etip barlajak diýipler. Ansat däl. Şundan men ýat oň ýerine bar, ýatyp ýa-da dot oýnaman bar, has
gowarırdım yani. Yine de kompüterden biraz uzaklaşayın ve pikirime daşından pikir deyinip bara şey dip karar verip. Ödün näki force etdi mental muhtaç anfat bolmayan wagtly näme zat E kompüterden uzak. Gidin başka täze baş. bir zat barlayın zaten ve dowamlı şu täze bir zatın üstüne işläp yetişdim. Ve başka da ondan daşarım täze nimeler getirdim. Mesela hepde de ya ayda bir gelir şu tak gidelim düşüne. Ýökürdüm ortada gidýän hiç kim aýtman ve gidip gaýdýan. Onun o tak görmelim şu taýyn gidip gaýdýan. Yani meetup'a gitmeyelim hökman ayda bir gede gidýän men öňme goýdum men şonu edýän. Şol gaty uly effekt berdi we durmuşma täze bir hatta mesela gyzyk ýeri men zala gidip yaman connection gazandym we oglany edýän oglanyň arasynda plan bara çende tapınım da dostlar ana real estate'ler var içinde başka nimeler var maşin satyan var hem için tanışıp çıktım ben hem numaralarım madatlarıma gerek olsa demediyən o evden infernadan hem oğlanlarım təcik özü oğlanlar edýänlerim Jim temasına gelen hakikaten disipline gerek Plumber men ne yok şoda edilmeli Ýöne ýene sonra gele nähili beýlek maslahat benim muhtaç hydyra maslahaty nähili disipline gadam biler ýok diýe şoşum maň işler ýa-da nämetden dowamlılık gerek var Yo dowamlyk näme etmedim muhtaç sen şonu hydyr ýok şunu no disipline diýen zat ýok diňe oyun PUBG Clubhouse disiplinasini ştada telpek goýan ştada telpek goýan Clubhouse mu? Kepka var arkada. Clubhouse'ın PUBG var. Ha Clubhouse bolan wagty. Çünkü Clubhouse'dan dur disipline Clubhouse'dan çıkacak dedim çıktım. Girdim mi? Baş girdim mi? Girem ama. Yo girmedin o del. Sen disipline delmi şol. Yo etdin. He? Näme için käwratlar edem o? Şun ýaly meselem Jim. Men üçin bir zat, meselem näme başga zat, meselem. Başka näme zat disipline gadam. Meselem şun ýaly yani senem gömdüň men opşa. Yo. Men okajak diýdim meselem men okudum we häzirim dowam edýänler. Zatlar bar. Akşamlary işten gelip meselem edi şu wagt goýdum, birazajyk ýöne. Yok şun ýaly men ýöne dowam etdim. Näçe wagt dowam etdim, ha? Üstüne oýdunmy? Üstüne goýdum diýenim. Her gün men 2 sagatymy, 3 sagatymy, 2 sagatymy minimum işten gelemden soň sapa okaýanlar ekstra. Şoda indi men Jim däl ýöne men zada şoňa gyzyklar etdim. Eger disipline bolsa şo disipline da men üçin. Doğrudan şo bolýar-da. Menem eder şunu ýaly. Yani çünkü men ay günne ya 15 yarım saat 15 minut yarım saat kitap okuman o da özüme karar berdim ve edýänim şonu bolawça. Meselem ýan gaýdyşym ýaly Jim'e gitmek men üçin bir zat däl. Durmuşymdaky öňe goýmaly näme maksadym däl ha. Düşündüm. Meselem şu disipline bolsa şu şolam girýär. Men işten gelemde köplenç käde ene başlygam öýde bolsa 5 töwerekler bandyra dordamy? 5 töwerekleri PUBG'ye girýän men. Disipline şol. Näme üçin? Çünki işiň şo stresinden çıkmak üçin bir oyun oýnaýar. We şunu men hepde de iň azyndan bir 2-3 gede oýnaýanlar. Başlyk dogrymy näme diýen? Yo ne o disipline ýöne Hepde de küçük PUBG oýnaýar, hepde de küçük Jim oýtýar boldy. Näme gerek var disipline? Misal üçin bir disiplin bolýarmy? Prosta da etmek için. Sen näme diýen şonu şonu. Men näme diýen? Yo. Sen men näme diýen şonu? Ya okey. He? Ödün misal için geliştirmek için. Yani Näme diýen? ödün nefsine zor gitýän datlar etýän misal için disiplin şo misal için. Yani etmek islemeýän zatlar etmek. De oyun sebäp etýän. Disiplin bolmaýan. Men etmek islemeýän zatymy etmek islemeýän zatymy edem okaw. Yani şu tarapdan eger şu disiplin bolsa, yani men şolary pikir. siz özüňizden bilýändirsiniz, käbir zatlar men edem ok. Edip bilýän ýagdaýymda şu zatlar men edem ok. Aslında şoram bir zatmy kadýanlary? Principle. Ha? Prinsipim diýsem bolýar aslında, prinsipde ýöne aňsat ediljek şekilde ay borlay, men etmeseňem bolýar diýilýän zatlara men edem ok da onu özüňiz bilýän. Döwlet sana soram. Mesela sen durmuşyňda buna şu zat men özü şeýle disipline salyp yetdim diýen zatyň näme we şonu nähili şo yetdim diýen zatyň özü nähili disipline diýip hasap edýär. Barilla Instagram lanmadyk. Awa, misal için. Başta kıyın boldy. Yani PUBG'den näme tapawdy başyň? Yo men girem o. Yani o men ken yaman bizet diýetdi boş gijelerine. Zadet diýen ostene wagtym ken men disipline. Kitap dowamly. Böyle social media. Her kim kitap okuyan men habarym ýok bar. Yani tenis misal için. Bu pakin başta her gün
Hep de 3-4 gün gittik. Jim Hockman gittik Austin'de vatın. Onse ya disipline del, onse ya Austin'de ederiyalı zat yok. Austin New York del. Belekler ne gittik? Austin'dakiler geliyor aşağı. Başka yeni kıyın. Son için soradım seninle misal 2,5 yıl devam etme. Men Jim'e 6 ay 1 yıl maksimum ondan sonra kal ya. Bu fazla şolar yap Oo, aylattın. Sen ona sorap meni gömüp atayım bu hatta. Gömüp Ben de şunu sana soradım diye. Sen berde ben gömüp atayım. Okey böyle. Sen kimsin de beni yargılıyorsun ya? Sen kimsin? Böyle alay. Okey. Kıyın yöne. Yaman kıyın. Tema açık diye. İyi de oturmaya. Neydi bu sormaya? Vallahi inniki Cemlelin. ona hava Cemlali. İnniki sanlarımızda görüşen çak diyeli. Hoş sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Şeyler kurtaracak mı? Bugün Nerede tutacağım? Bugün Diyarımızda Beş hoş. boş kıyın ayda. Geçen kim? Bilemem sen ayda oluyor. Özlerimizde podcast. Özlerimizde podcast. Özlerimizde podcast. Özlerimizde podcast. Yeah, yeah. Ektir moderatör başlayar dürünü. Rahim dekişmeni atıyor şatlıklı sesi. Kaçan kamerası bilen düşürer hemeni. Devlet stili düzüp mazmuna koşuyor ehlizade. Veba içerik bilen dolu yeri. Rofşen trollekleri bilen gülüştür ya yeri.